Yerevannaky protest lagerini has keçelli. Emma ýaş protestçiler hökümet elektrik narklaryny 16% ýokarlandyrmak kararyny izin alýança özleriniň Bagramian prospektini baglamagy dowam etdirjeklerini aýdyp ayak depýärler. Öten oşam olar öz protestlerini utgaşdyrmak üçin täze ýol başçylary saýladylar. Sebäbi bu demonstrasiýalar başga gurnoýjylar lageri terk etdi. Protestler geçen ay 15-20 min adama çenli protestçini özüne jemledi. Hökümet narh kymmatlatmagyň ýerliklidir ýa däli barada garaşsyz derňe geçirýändigini oglan etdi. Sarayevada Bosniýanyň etnik toporlarynyň ählisi Ýewropanyň 2-nji jahan uruşundan soňky iň gelken çykargynçylygynyň 20 ýyllygyndan öň Srebrenica gargynçylygyna bagyşlanan serge tomoş etmäge geldiler. Srebrenica'da 20 ýyl öň Serb goşunlary tarapyndan 8.000-den gowrak Bosniýaly erkek şol sanyny ýaş oglanlar öldürilipdi. Birleşen Milletler Romasynyň tribunaly we ýerli suwutlar oňlar çadan 1990-njy ýyllarda konflikt bilen baglykda türme tutuklugyna höküm etdi. Bu erkekler Aragyň Nevta we Kirkuk şäheriniň uzak bolmadyk ýerde söwgeşe taýýarlanýar. Bular etnik türkmenler. Şol bir wagtda Şay mezhebinden bolup İslam döwletiniň jeňçileri tarapyndan öz öýlerinden bosturlan adamlardyr. Bir ay çemet odal Şaýr Hany olaryň gaýtagul berip söwgeşe çykmagyna çagyrdy. Tälim alan soňlar olar jeňçileriň öňe süýüşmeginiň öňüniň alynmagyna we ahyrynda olaryň eýlen ýerleriniň ýyny alynmagyna kömek ederler. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.